Assalamu alaykum hormatly müştaflarym. Size bugünkü ýetirjek täzeligim brend eşiklerin jemlenen yeri. Sizin üçin Qurban bayramy münasibetli şu sowatlary taýinlady. Biziň şertimiz 800 mantyk sowda edene her biriniň sowaty bar. Qurban sorat boşy ýok. Iň pes sowatymyz şu görýän futbolçylarymyz. Bärde brend eşikleri, kuşları, balakları, ähli vatlary 7 ýaşdan 70 ýaşgacha eşikler bar. Biziň salgymyz Gülzemin Sowda Dinjalçyk merkezi. Brend eşik dukany ikinji gatynda ýerleşýär. Habarlaşmak üçin 862 89 71 83. Size garaşýar.